Siz özüňizi tanymak isleýän, siz özüňiz arada biraz maglumat berip bilersiňizmi? Meň adım Selbi, men Marlada boldum. Soň şu taýda okuma başlapdym. Soň Aşgabatga göçüpdik. Aşgabatda okumy göterip, soň uniwersitetine girdim. Abu Dabide New York Üniversiteti bar New Yorkda. Şoň Abu Dabide kampusy bar. Şu taýda 3 ýyl okudum. 1 ýylyny New Yorkyň özünde geçirdim. Şu taýda himya bölümünden okudum. Şu adam Dartmouth College'ndan, New Hampshire ştatynda, Amerikan himyadan doktoranturam okuyan 2-nji ýylymda. Gatnaşy. Bu himya bölümi saýlamaňyzdaky esas sebäp näme? Okuw wagtymda 1 ýyllyk Amerika gelipdim, Michigan ştatyna. Amerikan maşgalasyna galyp Amerikan okuwyny okapdym 1 ýyllyk. Şonu kyn görýän tapaklarymdan biri himyady. Amerika gelemde dikdim, inni boldy men himyany öwrenjek. Soň şo ýylyma gaýdamda problema bolmasyn diýip, welin himya sapagyny alamda, 1-nji synam alamda ikili galypdym. Amerikada F diýilýär. Ikili galabam öýe gelipdim, diýipdim, men boldy göterdi himya bilen aram ýok, meniň himya elimde deýesim gelenok diýip aýdypdym. Maşgalada galýan maşgalamda maşgalan kakasy şol Michigandaky Grand Valley State Üniversitetinde professordy, himya professorydy we himya bölüminiň başlagydy. Soň öýe gelemde menim boldy meni göterdi himya bilen aram ýok diýsem, näme bolýardyr oturaly gürleşeli zat diýip, soň hemme zady maňa himyany kiçi molekullardan dat edip maňa düşündirip başlady. We tam kuchňaga gidip şo taýda eksperimentler görkezipdim. Diýär şo ýadyňa düşýärmi şu molekulary sen şo biz geçipdik, şo okapdyk. Ene şolar şeýle garşdyraňdy, şeýle eksperiment bolýar diýip himyada görkezipdi we şonda men gaty haýran galypdym. Himyaň çyndanam her ýerde görüp biljemdi. Kuchňada bolsun, daşarda bolsun, tehnologiýada bolsun, her ýerde himyaň barlygy gaty haýran galyrdy meni. Şonu hem go düşünüp başladım, hem sapaklara gidemde. Men okuwdaky muallim, okuwçysy diýip, magistraturadan. Sapaga gidemde desem muallim soranda men jawabyny bilýän diýip elim galdyryp jogap berip bilerdim we çyndanam şo ikilikden 5-lige öňe alyp bardym da. Geçip bildim. Şo ta galýan maşgalamyň şo taýda kakasy çyndanam köp kömek etdi, haýran galyrdy, himyaň başga tarapyny görmäme görkezdi da o tarapyny şeýle haýran galyp. Şol adam täsir etdirdi. Şonu men akademiýa tarapyndan gitmek isleýän, professor bolmak isleýän höwesim başlandy şonu. Ýanky bir mysallar görkezdi diýdiňiz, ýanky aşhanada ýa başga ýerlerde. Şo mysallardan bir mysal aýdyp bilersiňizmi? Meselem baking soda bar, şo nahar bişirileni hamir turşy ýaly şo hamiri ulatmak üçin öwrenýän. Çişirilen zat. Şonu we hamir turşy bilen şo hamiri ulatgan sok bilen şo uksasy garşdyranlar şeýle bubbles köpürjükler ular bolup başlady. Bolamda şo görýärmi şo köpürjükler şo şeýle gaz biz şonu geçipdik ýanyňa düşäm diýip görkezipdim. Soň renk goşýan zatlar bardy. Şo renk goşýanlary bir näçe reňke goşup rengini değişýänini gördüm. Şonu düşündirdi, bilýän şu rengi näme üçin görýär, näme üçin biz gyzyl görýär diýip. Soň spektr diýip sana görkezýär şo taýda ışıgyň her ışık tolkun ýalykda, her tolkunyň uzunlygy bar. Şo haýsy uzunlygyny niresini görýär, şo näme şolary maňa görkezip diýçindenam hem düşünüp başladym biz göz bilen çyndanam meselem näme üçin meselem gyzyl reňkini gyzyl ýaly görýär, ýa-da mawy reňki mawy ýaly görýär we köp zat görüp we düşünüp başladym. Şonu gowhöwesen etdim himya. Çyndanam her ýerde nire teredemizde himyaň barlygyny düşündüm. Toy. Şo meselem himya bölümini okan okuwçylar ýa-da şo okuw götüren adamlar
nirelerde iş tap bilýär, nähil işlerde edip bilýär, hada haýsy uğurlary bar himiýaň? Himya inni aslında himyan men pikirimçe go tarapy her ýerde hem gidip bolýar. Hem biznesde gidip bolýar, hem consulting diýdi, hem ekonomika diýdi, hem akademiýa diýdi, hem industriýa diýdi. O her tarapyna aslında ulanyp bolýan bir pudak hawa. Inni meselem köpüsi doktorantura diýenlerin köpüsi akademiýa tarapyny diýerler. Soň professor bolýarlar, olar ulmy iş edýärler. Himyadan köp adam himyadan şoň diýär. Käbirleri industriýaga diýär. Meselem organisk himya etseňe derman etmeksen. Meselem şu wagtky bizim dermanhanalarda görýän dermanlarymyz himik taraplaryndan edilen. Şonu meselem laboratoriýada özüm işläp şonu edip bilýän-de. Şo gidip farmaseutik kompaniýalarda işläp bolýar. Soň diýdi materiallar meselem diýdi telefonumyzyň LCD screeni bar. Şo liquid crystal diýilýär. Şo molekullar meselem olaram himya laboratoriýalarynda edilýär. Gidip industriýada işläp meselem Intel diýdi kompaniýalar ýaly yerlerde hem himikler gerek. Şo taýda tehnologiýa aslında tehnologiýa diýilýär. Meselem chip zat diýilýär. Onun köp himik hem şo taraplara da gidip injinier taraplara da gidip bilýärler. Käbirleri bolsa consulting ýaly yerlere gidýärler. Consulting kompaniýalar meselem şeýle kompaniýalar bar, consulting kompaniýalar diýilýär. Farmaseutik kompaniýalar meselem ma diýelim men farmaseutik kompaniýam bar we ulanmak isleýän we täze derman meselem ba menne ýöne näçe dollar sataýyn, nirede sataýyn, näde sataýyn. Meselem şo soralarken bilmeýän bolup bilerim tamışdy. Çünki Amerikada ýaman kän farmaseutik kompaniýalar. Diň Amerikada her ýerde, dünýäde her ýerde bar. Şu gidip consulting kompaniýalara gidip şu consulting kompaniýa hem market işini hem ulmy iş edýär, şo taýda tapjak bolar. Nirede näçe dollardan satylýar, nirede satyp başlasalar go bolýar. Şo strategiýa tarapyndan maslahat berýärler. Consulting maslahat diýmekde. Käbir himikler meselem himiklaryň düşünüşi bar, ulmy iş düşünüşi bar we buny consulting kompaniýalaryň içinden gowarýar we isleýärler beýle düşünüş, ulmy iş edip biljek birlerini. Bir köp bilýänler meselem bir näçe biznes tapa galypsaň şeýle consulting edýänler bar. Bu Amerikada näçe ýyldan bäri ylmak görsiňiz? Şo bir ýyla okuwda bolupdym. Soň New York Üniversitetinden okamda 3 ýylyny Abu Dhabi'de geçirdim, 1 ýylyny Amerikada geçirdim, New York'ta. Şu adam Dartmouth'da men 2-nji ýylym. Şo sanasak 4-nji ýylym bolýar. 4-nji ýyl. Bärde Amerikada epes ýyldan bäri 4 ýylym az ýyllar. 4 ýyldan bäri Amerikada näme täsir etdi size? Amerika çynan bir etmek isleýän bir höwesiň bar bolsa, meselem diýeli bir industriýede işlemek isleýän bolsam diýeli ýa-da Apple kompaniýasyna işlemek isleýän bolsam çynan edip boljak zatlar kän we o tarapdan hem international bolan üçin hem gaty halkara dürli halklaryň, dürli milletleriň bärde hem bolmagy gürleşende pikir alyş çalyşy bolýar da we şo taýda hem dünýäde beýle edip biljek kän zat bardygyny düşündüm we näçe kiçi bolsam, näçe ýaşym kiçi bolsa-da hani edip biljek zadymyň kän bolanyny düşünýän we yani mümkinçilikler kän, edip boljak zatlarym kän we şonu ulanyp bolýar diýip aýtmak isleýär. We näliýsem men kiçilikden bäri başgalaryna kömek etmek höwesim bar meselem we başga birine bir peýda edemde men gatga duýan özüm. Meselem şu wagt hem doktorantura okuyanım üçin okutmadım men. Okudumda we men bilimiň başga birine kömek edýänini göremde. Men okuwçym gelip men şunu hiç düşünmeýärdim. Men inni gatga düşünýän siziň saýaňyzda diýileni. Ya Özüň gowduýan. Uly bir sowatda bilimiň çyndanam başga birine peýdasy bolýanyny görýän.
Ve şonu men gowy düşünüp başladım. Ve meselem diyelim inni şu an men islerim industriye gitmek. Industriyede ösleyen bir industriye gitmek isleyen. Şu tayda hem men peydamın kan bolmagyny isleyen. Uly industriye gidip, uly kampanya gidip kiçi bir bolmak däl, kiçi kampanya gidip şonu östirmek isleýän. Ve çyndanam bu islegler hani yıllap men şonu da men üniversitede gelýän dürli adamlar görýän, dürli mümkinçilikler görýän ve şondan soň başlayan düşünüp başlayan üçindenam men aslında hiç bunu öň düşünmändim, men bunu beýle edip biljemi, ýöne berde gelip edip biljek dahadan känini ve edip bilýänini düşünýän berde. Siz şu an Dartmouth College'ın doktorantura ediyorsunuz. Şu yerde okap öğrenmeye gitmeye borçlu olan adınız monlar talep edilen zaten näme? Ini Amerika'da doktorantura edileni esasen 3 tane dahta da bira sapagalynya kimyadan ilk 2 ýylymda çünkü doktoranturanın möhleti 5 ýyl. Ve ilmi iş edildi. İkinciden ilmi işin ten 5 ýyl edýän. Bir laboratoriyada hem üçüncüden hem okutmak hem doktoranturan uly bir bölegi çünkü eğer akademiýa gitjek bolsaň, professor boljak bolsaň, okuwçylaryň nähili öwredilýär, haýsy metodlary bar şolary meselem öwrenmek hukman. Şoň üçin bäri doktoranturamy edýän ve okudýan şu wagt himýany okudýan laboratoriýa tarapyndan öwredýän okuwçylary, birinji, ikinji kurs bolan okuwçylary himya giriş tapagy bolýar, şoň laboratoriýasyny edýän. Hepde 10 üniversitede şoň gitýär. Bulan biziň laboratoriýamyz, okuwçylar okudýan laboratoriýamyz bärde dürli eksperimentler edýär. Şu eksperimentlerden birini hem görkezler, okuwçylary görkezýän eksperimentlerden. Gowalar kal. Şu an näçe okuwçy okudýan? Şu wagt bärde semester däl quarter system diýilen datwa. Yılda 3 tane quarter bolýar, her quarter 2-3 ay bolýar, 2 ay. 2 ayın içinde 20-22 okuwçy bolýar. Şolary hem laboratoriýada işleýänlerini, olary görkezden näme işlemeli, näme öwretmeli, eksperimentler näme edilýär. Birden bir acid diýdi, base diýdi, şolary kaçyrsalar, meselem bir kimikal kaçdy ýa bir danger. Bir hoply bir moment bolanda şo taýda meselem men şonu alyp barmaly we bir de aslında bärde birinji kömek treningini geçýär we birden okuwçy bir zat bolaysa sağlıkdan ýa-da kimikatlardan ýa-da şolara kömek edip bilmem biziň zerurly. Şonu öwrenýärdi. O şeýde 20-22 okuwçym synaglar bolýar, synaglaryny barlaýar, quizleri öýüşleri bolýar, şolary barlaýar. Soň office hours diýilen zat bar. Hepde 2 saat bir klasda oturýan, nähili sorulary bar bolsa şolara jogap berýän, tahtada görkezýän näme bilmeli himya. 2 ýyllar ikinji ýylym edýänim şonu we gatsa gawarýan okutmagy. Çünkü okudamda başka bir ýerinde bilimim bir peýdasy bolýanyny şundanam görýän. Gatsa. Onda mümkin olsa bir kiçirak eksperiment görkezdilersiňmi? Ha. Mesela demirden savaşın maşinleri alýarlar, çynlar, Şu soğuk demir bolýarmy? Demir nitrat tip molekula, şoň rastwory. Mesela bu demir. Şu demir. Aynen demir. Şoň şeýle koýarlar. Bular meselem magnezium. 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 Aslında demir bizim vücudumuzda Bedende de var. kanımızda çok çimlerim demirden şeyde tutamdan da koyduk. Şimdi aslında okuwçylar näme diýärsem şolary alýarlardy.
Mesela bataryalar dediği şeyle işleyen, bataryalar işleyen metalları elektronların geçişi. Nişvatnama mesela seriste elektronları berk geçmeyin de berk geçme dakları yok. Benim şunu tabii var size. Ona nerede var size? Şu an altta. Bunun kahve, pastoy kahve. Bak diye. Şunu mesela soğuk bakmak diye. Tam şu geçiş yerler kolye. Ölüm isi bilen geçiyor. Ha, şu tarzda elektronlar. Bundan geçip gidiyorlar da. Bilmiyorum, biz yine hazır yaptık. Yani ediyen eksperimentler şeyle şu da neçe volt görüyen voltlar şu elektronların geçişini görüyorlar şeyde. İyi okuyucular şu şeyde öğreniyorlar. Aslında kimya hem injiniyeriya tarafını ağırlıklı öğreniyorlar laboratuvarlarda. Propan hava. Propan gazı. Gazı ya. Yani bir yandan çıkıyordu bunun yaktık. Salut yağlık oluyor. Çıkıyor şeyde. Yani okuyuculara şu verdi. Mesela biz yakınlıkta neçe enerji çıkıyor. Mesela biz şu an bilimde okuyor. Okuyucular bir neçe eksperiment edip şu tarzda şu bel yakınlıkta neçe enerji başlık çıkıyor. Tapıp biliyorlar. Hesaplap biliyorlar da şu okuyucular da başka şu eksperimenti görüyor yani diyen innem sizin işiniz bunu neçe enerji çıkıyor hesaplamalar tapmalar eksperimentler bilen onların şeyde hem tapıyorlar. İlki tayarlayan da şey. Şoňa mümkinçilikleri ulanmak isleyen zehirli yaşlar we okuwçylar we şolar meselem Amerikada bilim almasy nähilek mümkinçilikler we şolar barada bilýän zatlaryňyza meselem ýagdaý ýok, okuwçylar berde pul kömegini alyp bilýärler. Şolar barada bilýän zatlaryňyzy aýdyp bilersiňmi? Ha, aslında stipendiýa alyp bolmaýan diýilýänim zadam ýok. Aslında internetde bir wagtyň aýyrsaň, gözleseň, stipendiýa beren universitetler aslında gatykän. Hem Amerikada hem Ýewropada diýdi, hem men okuduğum ýerlerde Dubai, Abu Dhabi diýdi, hem otel stipendiýa alyp bolýan. Men aslında universitetimi göterimde, okuwymy göterimde ilk men bir 10 ýaş universitete tapşyrypdym we şonu stipendiýa alyp bilmedim. Şonu bir ýyllap işledim taň Türkmenistanda. Taň ýene tapşyrdym. Ýene uje ikinji ýylda tapşyrymda men uje düşünüp başladım. Nerelere, näde tapşyryr, näme diýmeli men tapşyrymda. Hani dürli adamlar bilen görleşýän we munyň strategiýasyny etýän-de ýene çünki çyndanam isleg bar bolsa stipendiýa alyp bolýar. Şonu ikinji ýylymda tapşyrymda bir ýene de 10 ýaş universitetde tapşyrypdym we 4 universitetde dawy polny stipendiýaly giripdim. Bir universitetde Germaniýada şu taýda polny stipendiýa giripdim Jacobs University. Soň Rumyniýada pasolstwoň bilen tapşyrypdym şu taýda polny stipendiýa giripdim. Dubai'da, Abu Dhabi'da men universitetde New York aslında täzatçylar universiteti ikinji ýylynda, ikinji ýyl okuwçylaryny alýardylar. Şonu da olaram Türkmenistanyň diňe men barym. Aslında gaty halkara universitet ýene tapşyrýan ýok yani. Biz Türkmenistanyň bolanymyz üçin aslında biziň dünýä garaşymyz başga Amerikanlara gösteredeňde ýa Ýewropadaklar seredеňde biziň dünýä garaşymyz başga bolan üçin ol isleýärler beýle okuwçylary. Çünki adamyň dünýä garaşyny bilenem ötmegi gerek. Çünki şu wagt işleýän ýerinde her ýerde diňe bilimiň däl öz karakteriň diýdi, öz terbiýäň diýdi, öz dünýä garaşyň hem uly bir peýdasy bolýar-da. Şeýdem şoň üçin Amerikan universitetleri, Ýewropadaky universitetler biz ýaly okuwçylar isleýärler. Çünki biziň dünýä garaşymyzy isleýärler, biziň edep terbiyämizi isleýärler.
işe yapsam iyi Amerika'da da bir üniversite var dinle gıylar için college'da şoňa da bonus stipendiyala giripdim. Kıyım anlasat değil. Yöne mençe şu 2-3 ay ya da yarım yıl şu tayda azıcık köp okap tayarlanıp dürlü adamların maslahatlaşıp şu tayda azıcık özüň gyssasaň soň 4 ýylyň stipendiyala geçýär. Seň eje hakyňa da kynçylyk bolanok, özüňe de kynçylyk bolanok. Çünki okanda pul kynçylygy üçin hem bilimiňe, okuşyňa täsir edýär. Yankı 4 sandak mümkinçilik, 4 okudan mümkinçilik hapsana şu saylawlarda nähilek şu Abu Dhabi'de okuma ne sayladyňyz? Näme üçin sayladyňyz diýip sorsam. Çünki men aslında Amerika'ya gitmek istedim. Amerika'da okuma istedim. Yine NYU Abu Dhabi hem üniversiteden adı goldi NYU. Çünkü okuyan üniversiteler New York Üniversitesinden New York'un özünden gelýärler professorlar. Şu taýsa goldi ve üniversiteden hem halkara bir düşünjesi vardy. Olar meselem diýärdi biz okuwçylarymyzyň sapak öwrenenlerini diňe kitaplardan däl görüp hem öwrenmelerini isleýär diýip bizi dürli ülke ýurtlary akadýärler. Meselem buram NYU Liberal Arts College bolan üçin Liberal Arts diýmek okuwçy diňe meselem men himeden okaýan bolsam diňe himeden däl dürli sapaklardan hem bilimi bolmaly diýip olaryň şeýle düşünjesi bar. Çünki sen işe gidende uje iş yerine gidende şu taýda diňe öz hime mesela bölümüne näle dürli ýerlerini hem dünýä teredeşin bölmeli. Çünkü şu an dünyada bütün işler himek mesela diňe himede näle hem fizika waşne hem tarih hem olam geografi olar näçe kan bilsen şonça kan hime bilen edip bilen mesela diňe hime mesela gürlen ýani ekonomikadan şeýle ekonomikadan okusaň biznesden okusaň diýdi haýsy niresini film diýsen o taraplarym okusaň näçe kan dürli sapaklardan bilen bolsaň kömek bolýar. Şonuň şeýle düşünjesi bardy. Meselem şonuň üçin men himeden okusam bir 2 sany tarih sapagyny almalym, 2 sany literatura edebiyattan almalym sapaklanmady. Soň sunutdan almaly sapaklanmady. Meselem bir sapakda biz Italiýanyň sunutyny öwrenýärdik. Şonda hem Italiýa gidip bir aýlyk şu taýda dürli muzeýlere gidipdik. Dürli şu taýda tarih ýerleri, meselem tarih binalary, meselem gidipdik şolaryň arhitekturasyny seredip, şu sunuda nähili täsir edip diýip şeýle. Şu bir ay İtalyan ayladylar ha, şu İtalyan tanıttılar. Florence diýip şäher bar. Şu taýsany o bonus stipendiyasy bolanym üçin üniversitet hemme samolot diýdi, viza diýdi, galan ýerimiz, gidýän ýerlerim hemme zadynda töläpdi. Şu yankı stipendiya kömegini, yani pul kömegini almak üçin şu okuwçylar öz geçmişinde belli bir ýerlerde belli bir işler eden olsa has almagyna kömek edýän ýa-da işler etdi gowalar pul kömegini almak isteýän okuwçylar. Şoňny pul kömegini almak üçin, stipendiýa almak üçin hem akademik tarapdan gowa bolmaly, Amerikan üniversitesinden tapşyran bolsaň hem akademik bolmayan tarapdan gowa bolmaly. Akademik diýenim meselem SAT bilen TOEFL egzamini bar. TOEFL egzamini gatykynal, oňa taýinlansaň, okusaň edip bolýan bir zat. Çynan ingliz dilini sevmek gerek. TOEFL'da gowa etmek üçin we dili gowa öwrenmek üçin. Kömek edýän zatlar meselem film seretmek diýdi, inglizçe diýeli ýa-da türkmençe ýa-da orsça seretip biler okuwçylar ýöne subtitrler meselem inglizçe ýa-da tersi inglizçe film ýöne subtitr meselem aşağıny ýazylýan zady türkmençe ýa orsça bolup biler ýa-da meselem aýdym diýdi, gatykän Amerikan aýdym. Şolar meselem oturup näme diýä aýdymda, hani haýsy sözleri men düşünemek, şol manlar näme meselem şol men şeý dip öwrenipdim inglizçe. Aýdym Amerikan aýdymlaryny dinläp, soň şolary perewod edip şol söz öwrenýärdim şeý dip. Hem şu an şu döwürde hem kitap gatykän, internetde de hem kitap resurs gatykän. Men kiçi wagtym beýle zatlar ýok diýdiňi bir iki kitap bar, 3 kitap bar diýdiň şonu okap bolýardy.
Şu an her mesela oturdu bir akşam okudan soň gelende bir saatyn mesela diýeli diňe şu kitaba aýyr. Şu kitabı planla mesela diýeli 100-200 sahypasy bar bolsa bir aýa böl we her gün mesela bilemem 20-30 sahypa bolýar. Şolar oturdu oku. Hani gaty kömeginde şonu özüňe disiplina edip goýsaň, gelecekde de nire gitseň, nirede okusaň çyndanam kömegi bolýar. Şol var, şu tarapdan SAT syny kynrak, ýöne Amerikan üniversitetleri düşünýärler. SAT İngilizcesi gaty kyn, matematikasy biz üçin gaty kynlar. Şoň üçin matematikasyny gaty goýsaň, İngilizcesini belki perfect bolmasa da ortaça bolsa da düşünýärler. TOEFL'yny goýsaň bolýar. Mesela näçerak baha alsaňaz, aňsat girme mümkinçiligiň alyp bolýar. Akademik tarapy var. Akademik tarapdan sapaklandy başlyk, dörtlük almagyň mesela gowy ýa-da üniversitetde ýa-da okuňda mesela sen okuň birinjisi bolsaň, ikinjisi, üçüncüsi bolsaň, direktoryň beýle hat ýazmagy gowy bolýar. Üniversitetlerde işte biz bu okuwçymyz, biziň okuwda şu 200 okuwçyň arasynda ýa-da 100 okuwçyň arasynda birinji ýa ikinji diýme hem gaty kömek edýär. Çünki görýärler sen nirede bolsaň şu taýda hem ingo bolmany synanyşýan. Başgadan akademik bolmayan tarapları da kentere. Mesela spor edýänmi, tant edýänmi, ýa kim başgalaryna kömek edýänmi, başgalar hakynda düşünýänmi we olaryň görkezip bolýan ýollaryň birileri. Mesela gidip garalar öýüne gidip hepde de 2-3 saat mesela geçirmek. Ya yetim çağlayan bolan yerlerine gidip 2-3-4 saatdan aşağı hepde de geçirmek ve çyndanam başga özüňden başga öz maşgalaryndan başga adamlar hakynda düşünjän görkezýän. Ve diňe sapak däl dünýä seri düşün başga bolýanyny görkezýän we muňa gaty kentere däler olaram. Şeýle zatlary mesela goýmak, ýa sertifikat diýdi, okuwçy okutmak diýdi. Men mesela okuw boş wagtym küçük şaglar İngilizce öğretýän, ýa matematika diýdi. Kömek gerek bolsa şonu öýlerine gidip çağlar bilen işleşýärdim. Şol hem gaty täsir edýär. Ýagny diň okuw bilen bolmaýanyň, çyndanam okuwyň daşyna da belki saat oynayar, pianino da oynayar bolan bolup bilirsin. Mesela ýa-da bir synawçylar badyr olimpiadalar badyr, mesela olimpiadlara gatnaşýan. Ya da kyn bolsa tapmak başka yerlerde öz okuwňda mesela bir klub aç, mesela fizika klubu diýdi, ýa İngilizce klubu diýdi, ýa edebiýat klubu diýdi. Şo beýle krujoklar açyp şo taýda diň özüňe däl başgalaryny höwetlendirme, görkezýän gaty bolýar. Etip bolsa dinleyen okuwçylar zatlaryny etip bolsa, şo görnüşli zatlara öz ünslerini berip ederlerini etip bolsa. Sizin orta mektepde okan döwrüňizde haýsy sapaklardan kynçylyk çekýäniňizi arada bilmek isleýän nähili zatlar boldy? Haýsy sapaklar size kyn gelýärdi, agyr gelýärdi? Goýan sapaklama matematikady, fizikany gaty görýärdim, himiýany, geografiýany gaty görýärdim. Ýene kynçylyk çekýän sapaklam taryhdy, edebiýatdy. Çünki men sanatlar ýatlamam, ýatda saklamam kynrak gelýärdi. Edebiýatym şeýle, edebiýatda biz goşky ýat tutmalyk, obraz kyn gelýärdi. Şu sapaklar azajy kynrakdy. Edebiýat hem kitap okuma kyn görýärdim okuw wagty. Ýene mençe bu ýaş dady. Küçükem, orta mektepdekem o kitap okumak kyn, şu wagt bolsa kitap okuma ýaman görýän. Ve wagtym bolsa, boş wagtym bolsa kitap edebiýat diýdi, dürli edebiýat Ýewropadan diýdi, Türkmenistandan diýdi, Amerikadan diýdi, dürli edebiýat okuma gaty görýän. Türkmen wagt ýok. Türkmen edebiýatynyň halayan biriň şahsiýetiňiz barmy? Maktumulin köp goşklaryny görýän. Çyndanam okuyan bolasam düşünýän. Şu näçe ýyl öň ýazylan bolsa da şu adam hem täsir edýän goşklardan birileri. Benim käwal okuyan şu Kerim Gurrüňdeşlik, soň Gurrüňdeşler Ediýew, Aman Kekil,
Edil şu wagtlar edýän işleňiz, proýektleňiz barada aýdyp berseňiz, biram gelejekdäki etmek isleýän işleňiz, proýektleňiz barada aýdyp berseňiz. Şu an işleyen projektima hidrozon diýilen molekullar islebilen bolýar. Hidrozon molekullar olaryň iki görünüşi var. O cis trans diýip iki görünüşde bolup bilýär-de. Ýöne şu bir molekul ýöne diňe bir şekilden başka şekilde geçmek üçin hereket etmeli. Ve şu hareketi ışık bilen hem kontrol edip bilýärse. Ve ışıklyň meselem dürli nanometer diýip olaryň tolkunlary var. Belli tolkunyň razmeri. Ve şu razmerine bagly haýsyny berseň şu tolkunyň ýa ışıgyň we ışık meselem maňa bolup biler ýa ýaşyl bolup biler. Şolary meselem berende şu molekul hereket edýär. Şu molekuluň hereketini kontrol edip bilýän. Aslında bu nirelerde gerek bolýar. Teknologiýada diýdi meselem çip kartlarda 101010 dip gitýär. Ve şol meselem seni kontrol etmek isleýän 10 we şu molekula hem 10 bolup ulanyp bolýar. Ýa-da medisinada diýdi bir kapsula, şu molekuladan bir kapsula etseň, şu ışık berende şu kapsula meselem açylýar. Çünki o zat bilen we medisina näme üçin gowy? Çünki meselem gyzyl renk aslında gyzyl ışık deriň içinden geçýär. Meselem ýaşyl lazer alsaň eline barmagyny goýsaň aslında ýaşyl göremek bu tarapdan çünkü bütün ışık geçen nokta geçiren ok deri. Sebebi? Ýaşyl. Çünkü deriň coverage zady var. Properties şeyle, häsiýet şeyle. Ýöne gyzyl lazer alsaň, gyzyl tarapyny bu tarapdan görýän. Diýmek, gyzyl renk şu deriň içinden geçýär. Ve meselem diýil şu molekulaň meselem gyzyl renk bilen açylmagy täzäp edip bilseň, dizayn edip bilseň, şu kapsulary meselem içine goýsaň, şu nire ışık etseň şu taýda meselem açylýar derman meselem çykýar. Şu tarapdan gowy. Şu rak keseline meselem kömek edip bilýär. Meselem çünkü rak bütün bedeninde däl bedeniň belli ýerlerine bolýar. Meselem rak beýnine bolsa meselem beýin tarapyna getirmek we şu taýda molekulaň diňe şu taýda açylmagyny täzäp edip bilýär. Diňe gyzyl renk bilen. Aslında edip boljak zat ýöne oň üçin gaty kän ölme iş edilmeli. Men ýakynda bir internet ulgamyna şon ýaly bir zat gördüm. Aparatda ýanky adam goýýarlar. Şu adam goýanyna ýanky näme diýilýär? X-ray ışığı bilen ýanky adamda näçe ýerlerini görüp bilýärler. Şol ýanky diýanyňyz bolýar diýen ışıklaň arkasy bilen. X-ray ýöne bedeniň üçin kän gowy däl. Çünki kän bir DNK var içinde öýjükleň içinde DNK-ny bozup bilýär-de, öldürüp bilýär. Nähil täsir bolup bilýär ölen soň meselem DNK ölse nähil adama täsir edip bilýär. Zat diýilýär meselem X-ray kän etmeň diýilýär. Çünki aslında täsiri kän ol däl, kiçi ýöne kän X-ray etdirseň saglygyňa bedeniňe erwet bolýar. Çünki gatken hüjreler, şu öýjükler ölýär. Şoň üçin. Çünkü X-ray on tolkunlary kiçide. Ve geçiş stady gaty gowy bolýar. Ýöne gyzyl renk meselem geçýär bolýan ýöne DNK-lar täsir eder. Ol biziň meselem görýän ışıklamyzmy ýa ol aýratyn ýürüýte ışık taýýarlanýar üçin. Görýän ışıklamyz ýöne olaryň güýji känrak ulara. Güýj ulara edip taýýarlanýar. Gyzyl ışıgyň güýji känrak bolup taýýarlanýar. Aslında belli düşünceler var ve ilmi iş bu tarapdan gatken şu wagt gidýär. Ýönentek bizim öýümizde ýetýänçe bir 10-15 ýylda alyp bilýär. Siz şu wagt kimya bölümine okuw götürip doktorantura edip berdiňiz, köp tejribe alandyňyz bilýäs. Ve şu wagtky siziň uruňyzda diňe kimya urunda meselem öz durmuşyny kimya baglan okuwçylar sizden ýaş kiçi ýetinjekler
ve bolan maslahatlaryňyz nähili? Maslahatym bira uniwersitete girmek, höwetlenmek we şoň üçin wagtyny aýyrmak, şoň üçin we işlemeli, okumaly we çündenem bu zatlar aslında azajyk kenrak wagtyň bolsaň, azajyk kenrak okusaň edip bolýan zatlar aslında o men oň üçin ýok, men gije uniwersitede okumaly diýen zat ýok. Şota uniwersitete girilenden soň himya eger akademik işde işlemek isleýän bolsalar ýa-da doktorantura dowam etdirmek isleýän bolsalar ilkinji ýyllaryndan başlap Thomas aýlaryny öýe diňe meselem 1-2-3 hepdelik belki gitmek galan wagtyny meselem internatura etmek ýa-da bir ilmi iş laboratoriýada işlemek pursatlary bar bolsa şo pursatlary tapmak we etmek çünki doktorantura girjek bolanda ilmi iş tecrübeňe gatykän seredilýär. Sen nähili laboratoriýada işledin, kim bilen işledin, näçe iş etdiň, ilmi iş ýazyp bildiňmi? Meselem ilmi iş zatlaryňa şolara gatykän seredilýär. We näçe keneden bolsaň, näçe ken wagt aýyran bolsaň şo zatlara we Thomas aýlaryny öýde ýatyp däli şonu işläp tecrübe alyp ve dünýäň dürli ýerlerini edip biljek adam. Meselem Amerikada okuyan bolsaň, dünýäň başga ýerine gidip başga laboratoriýada hem işläp tecrübe almagyň gatykän täsir edýän doktorantura girmeň. Ve diňe bir laboratoriýada däli her Thomas dürli laboratoriýada işlemege maslahat berer. Ve meselem himyada bolsa himyaň dürli taraplaryny meselem diýeli bir Thomas organik himyada, bir Thomas material himyasy diýilen meselem datda etmelerini maslahat berýän. Ýene bir Thomas meselem biohimya meselem şo taraplaryny şo biohimya ilmi iş eden laboratoriýada işlemeklerini maslahat berer. Yani meselem diýeli farmaseutik kompaniýada biznes tarapynda meselem bir Thomas'tan geçirmek gaty täsir edýär. Boş wagtyny go geçirýäniň görkezýär. Gelecekde etmek isleýän işleriň barady hem soradym. Şoň içinde has giňişleýin dursak nähili bolar meselem gelecekde elbetde şu himya uğry ösýär. Şo ösüşleriň içinde öz ornuny nähili görýän, näme işler etmek isleýän? Aslında doktoranturamda industriýe girmek islerdim ve girmek isleýän industriýam hem güneş panelleri. Çünkü şu an global warming diýilen zat uly problem aslında her gün görmeýän zatymyz ýöne ýyl geçýär dünýäde temperaturalar meselem hawa temperaturasynyň erbet bolmagy, Antarktikada buzlaryň erimegi meselem näçe tany dürli haýwanlaryň ölmegine sebäp bolýar. Diňe Antarktikada da oň sebäplerini biz hem başga okeanlaryň aşaklaryny dürli organizmler we şolaryň ölmegine hem dünýäň başga tarapyndan bana da sebäp bolýar we hem özümizde ýalan hem başga organizmler hem tebigatda diýen bolýan zat we bu her gün edýän zatlarymyza bagly, ütilýän maşinalarymiza bagly. Elektriçiswa öýde ışıklaryň elektrik zatlaryny meselem kömür industriýalardan ýa-da kömür firmalaryndan alýarlar ýa-da neft gaz diýdi şolardan alınýar we şu industriýal ulanmalarny biziň atmosferamyzda gatykän ziýan edýän gazlar, zatlar hawa gidýärde öz saglygymyza ziýan. We bu zatlar meselem problemler çözülip boljak problemler we bir çözümi men pikirimçe güneş panelleri. Güneş panelleri hem free mut güneş panelleri hem mut hem isleýän ýerinde goýup biljek yer zat hem özüňde saklap biljek zadyň hem özüňe hem tebigaty hem dünýä bir peýdasy bolýan mut bir elektrik zady. Şoň üçin şu an bir problema bar güneş panelleri bilen olan biraz panelleriň özleri gymmadrak. Sebäbi hem şu an silikon ulanýar güneş panellerine we silikon
ol kristal bolmaly. Hani onu düdülşi, oşunu kristal etme için hem silikonu alıp onu ululu derecelere gaynatmalı. Ve şu prosesin ödü gatken enerjislerin için, gatken gımmat dolan için güneş panellerin ödür sonunda hem gımmat dolan. Şunun için men havasım doktoramda şu materyalleri bundan ardan etmek havasım var. Atgowy. Silikonlarla belki başka materyaller olan, başka elementler olanmak, moleküller olanmak hem şolary muhtarak derle ardanrak etmek bir havasım var. Nesip olsa şu paneller gelecekte in köp ulanılacak zatlar diýilýär şu wagt. Käbir kompanyalar meselem köp ýurtlar şeýle özlerine şon ýaly yer taýýarlap şu paneller ulanyp mut elektrik hiç kime garaşsyz bir tok edinýärler diýip habarlarda görýän we şu tok industriýasy hasam uralýanlygyny şu wagt görýär. Meselem Tesla maşinlary olaram ýankyal paneller ulanýan diýip pikir edýän. Aslında ekonomika tarafından düşünümde mesela hayat endüstriye gitmek isteyen. Çünkü mesela farmasötik endüstriyede gidip bilen şöyle dermanlar mesela edişi hem onun peydası gatken. Yani men fikrimçe derman endüstriyası уже gatýarsan ve her yerlerde ba ve o endüstriye her wagt girip bilen. Hani ve köplenç diňe laboratoriýada işleýände. Amin olsa başka adamlarla işleşmek, teknoloji öğretmek bir havasım var. Ve şu an güneş panelleri endüstriyası ösyen bir endüstriya. Dünya Amerika'da değil, dünyanın dürlü yerlerini, dürlü yurtlar eyyem düşünüp başlayarlar. Çünkü biz hem ödümüze ziyan etiyat, hem TV yaptığımızda, hem başka yurtlara ziyan etiyat. Biz çünkü şu güneş panelleri sonra şemal ülkeler ýaly hem industriýlere şu wagt bir köp biznesmen hem devletler şonu pul goýup şonu istirmek isleýärler we doktoranturamy götürýänçem bence уже şu ösyen bir industriýa bolar we şu taýda kiçik industriýa bolan üçin her kimin edýän işi uly bolýar. Mesela ya teknoloji garangda uluyor endüstriyede bolanda hem kiçi bolyan ve edýänlerden kiçi bir rol bolýar. Kiçi peýda bolýar. Ýöne ösyan endüstriýe girmek aslında risklary bar. Ýöne şu taýda peýdamyň imkanýary da peýdam goýup biljem şu taýda düşünýän. Ve peýdamyň ulurak bolmagyny howes edýän. Başgalaryna kömek eder diýip. Hem özünde de hem tebiata hem başka da organizmlara. Sizin etmek isteyen zatlaryňyz gatgow zatlar nesip bolsa şo yerlere gelersiňiz, nesip bolsa başararsyňyz diýip umyt edýän. İşleňizi üstünlik dilýän. Men şu okuňyza gelmegimi razy bolup kabul edeňiz üçin ýene sag bolsun edýän. Gelmeginiz üçin sag bolun. Köp sag bol.